Adam hakikati ya kabul ediye ya da ömür boyu eden günahlar üçün başkaları cezalandırıyor. Yalaka Liza Blut özünün ovnuk behvitleri üçün birinin önünde epilip hizmet ediyen adam. Pathalim. Şu yerden Wikipedia'da verilen anıklamadan sonra devam edelim. Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Aziz Türkmen ilim. Sağaman oturan mısınız? Halk üçün ağırman yadaman gece gündüz YouTube'da göreşen aktiv adamlardan ıyza kalım üçün barinizden ötünç sorayar. Salam ildeşler. Yadalar goğudura. Bugün neyme gurrun edelim. Yine de şu olup geçen vakalar, hani Sadık Kargo, ondan sonra birazcık gıyvaçılar hakkında açacak, ondan sonra belki bir maslahatçı açacak, yüzünü de açan o, sesini de ütkediye, yani yüzünü de açan. Benim son çıkışıma yürüyde talap boyunca bu video tayarlandı. Allah. Ben bu absurda cevap vermeyecektim. Yönü bugün ol kaşlanayan piyadanın arkasını men kov edip kaşacak. Sebebi sesini çıkarma deyip bu kezzap hava yanlış eşitmediniz, kezzap bana süykönmegin devam ediyor. Belki ol kargoçu şiir alımının giyicileğini gidermedik olmalı da. Berde men hiç kimin tarafını tutamak. Hemme zat ortada açık görünüp dur. Yöne Karaca olan video çıkardı. Topul diyende hasır husur video tayinlap bana akıl vermeye sığınışmağı yanlış mı diyer. Bugünkü sözleri, aydılan zatları kov edip derinleseniz bağrına düşünürsünüz deyip fikir ediyerim. Biraz qaharlanıp ağzımı bozaysam bağışlayıverin. Yöne porno show yoktur. Yüzünü görkez, özünü bir tanıt. Da ondan sonra Allah, yüzünü açmak meselesine gelelim. Yüzünü açan, rejimi hakikatten hoplu olan kahraman değil. Yöne hakiki vatançıların yakınlarına ediliyen basışlardan menin havarım var. Oları eşidip men yüreğim ağladı. Men rejimin şeyle elhenç oyun oynayacağını biliyorum. Sizin yakınlarınızın rejim kellesinden sıypalayan olmalı da onda. Aktivist deyip ortaya çıktınız. Bugün birinin kucağında ertir başka birinin. Kim ulurak vada verse ya 5 manat köp verse şunun aşağıda 10 olup yiyorsunuz. Gep iyesini tapar. Günü 5 muda çelde çıdap bildim, ondan sonra çözdüm. Şu bir pustoyu baltanaya deyip düşündüm de izine seyredem yok çünkü Bayhan ne mi, sen ne mi ya da öyle ki çemen var yani. Siz şunu yala ya o. Kezzap, sana yüzleniyen. Sen kim? Künte heleyden betersin biliyen mi? Suda değil mi? Al gerek olsa. Geçen yıl Maksat Sapar Muradov Kipr'e gelende
Onun bilen bozulmaz nikah kıydırıptır diýdim weli, gözdegäý döýdän. Soň Murat Gurbanyň gujagyna, soňra oýanan türkmen Röwşeniň gujagyna oturdum. Soňra Akbel Safar, soňra Allah Murat Rahim. Bolmadı di, ha? Ösüp uriyönüňizi getirin bizim yanımıza, bizim derecemize. Da ondan sonra bir zatlar deyin ha. Çünkü biz iş ediyaz, biz birbirimizi goldayaz, biz birbirimize kıskanamız o. Biz 50 müddamı Türkmen halkının arkasında ve Türkmen halkını goldayaz ve Türkmen halkının ruhunu götürmenin izinde. Sizde derece var mı? Akıl, ılım bilim, okuma yazma var mı kahramanlar? Sizin liderlerinizde var mı? Näme samakyllaýan beýnisi ruhnama bilen ýuwulan nadan? Ha? Sizin derejäňizi men hiç kime arzu etmeýän. Näme üçin halk sizin ýaly büyük dereceli adamlaryň yzyna eýerenok? Näme üçin ýüzi ýapyk Garajowlany ýa Döwlet Baýhany diňleýär? Akylyň ýetýärmi şoňa? Nireden ýetsin? Sizin Hudaýyňyz dollara. Şonu kim köprek sağnasa şonuň aşagyna girýäňiz. Allah can, kimin nämedigini apaçyk görkezip dur. Nämedik gör, farkalalyýa. Ýa-da çopana dilýärmiş gibi. Ben şu çıkışını izlemedim daha doğrusu. Ýöne ben prosta şonuň ýazan zadyndan bir many çykaryp atjak da. Azat Türkmeni akıl berýän ýakynda. Şol wepany ilki reklam eden kimin şaýkasy? Sen ol ýerde ýokmudun? Hani? Wepa gahrymandy. Orazam şeýle. Oraz hakykatlary aýdyp, halka däl, size düşman oldy. Hani Orazam gahrymanda? Hay, erkek Türkmende Leviz diýilen zat vardır, incik. Sen gayratyň bolsa aýalyňa, namysyňa garşy üýrýän hökümetiň itlerine jogap berdiýdim men saňa. Murat Radak. Ya yalanmy? Ganjyk Pitu Zaya. Biz Döwlet Baýhan bilen sen namysyň üçin şatlyk köpegine söz aýdyp bu sağ bolsuny kazandykmy? Ha, beýnamyz. Murat Radak. Şu sözlere yekeme yeke senden hasap soraýandyryň şu wagt. Unutma. Uzatlar bolup geçti emma internette dur. Meni buları çıkarıp subut etmäge mecbur etmersin diýip pikir edýän. Senki ýalylar garaja oğlan mıdır, yani nämedir, yani Baýhan var. İki göt diýsem bolýar. Bir seretsem şun ýaly, bir seretsem şun ýaly. Nämenin izinde ılgap ýörler, näme edip ýörler? Hiç men düşünýän bilen o düşünjän bolamak aslında da endi berden ben bizim düşünmeyen vatandaşlarımız var. Doğru düşünen vatandaşlar, düşünmeyen vatandaşlarımız var. Näli? Ona söylediyor. Bu näme üçin ýaly? Men düşünüp bilemek. Bar şun ýaly düşünjesi ya da kellesi basmaýarmy diýsek bolýar ya da bir imini şun ýaly nüanslary görüp bilmeýän vatandaşlarymız var. Dur. Gaty gitdiň indi. Senin iki ortada götüňi nirede ýitireniňe men günäkärmi? Ya Döwlet Baýhanmy?
Nire var ya? İki göt bolup şu wagta çelli bir yere oynan olsam ayt. Ya dövlet oynadım ha? Cevap ver. Men yukarıda aytmadım mı götünü hödürleyenin kimligini? Indi bizi hödürlecek bolýarmy yoksa? Hak bileleşiginde hemme kimin orientasiyası yerinde Hudaýa şükür. Emma hüntilere yeri yok. Unutma. Eğer seret yüzünü açmayan bolsa ve özünü opozisiya ya da aktivist, yarı aktivist deyip gören bolsa ve çıkıvam bizler yüzünü açıp halka canını verip ve eline gelen kömeğini edip yürüyen aktivistleri siz hem görüp dursunuz da şu tarzda Nuri var, Dur Sultan Taganova var, men var. Yine yadımdan çıkanlar olsa size komentarya yazarsınız. Ne olsun bizim kahramanlar var. Aktivist diýäniň kim? Murat Düşemova dik durup raport berýän Dur Sultanmy? Türkmenistan'da 77 adamlık autobusu bolan geň bir şekilde Dubay'dan gelip İstanbul'da hereket kurunan kime hizmet edýäni belli bolan Han oğlu ya müneccim dana direliş mi? Ya Melik berdi mi? Ya tezi aktivist Farhat mı? Sizin bu gahrımançılık keseliniz nireden geldi? Hemmeňizem oynatqy. Wagty gelende halk sizin ýaly aktivistlerin yüzüne tüýkürer. Yekeme-yeke. Nadanlar. Şolar bar vaxtında otaydan çıkýar. Kakota biz burnu boklu, biz saplak. Yüzü hem açık däl, ýene nämesi hem açık däl. Bir zatla diýjek bolýar. Bir işim eden o. Kezzap, bana sümüklü diýer ýaly. Sen men tanaýanmy? Kim näme iş etdi diýilen soragyna jogap. Yurdun içinin ýagdaýy belli. Men sana edýän işim aýdaýyn onda. Men Türkmenistana ertirki gün sen ve senin ýalylaryň liderlerimiz bilen häkimet başyna geçmegine garşy göreşýärim. Meniň edýän işim şol. Barın bireýem satylyp hakykata garşy töhmet atyp otyrsyňyz. Kime işleýänigizem belli. Onan bilýän. İçin gystyrma incik. Ýöne kemsitmeden yazan tesvirimi ayırmaň. Bugün sana bermäýin diýen jogabym bermäge mejbur etdi. Ol ýerde 3 sany gülýän smailik bilen "Ähäneke indi porna başladyňyzmy?" basın diýilen tesvir vardy. Ol tesviri görenler bar, elbette bilýän. Size ýalňyşyňyzy eşitmek ot basılan ýaly bolýar da onda. Ayırmadık olsam ayt, emma erkek ýaly. Başarmarsın. Sebäbi kino gutordy.